Türkmenabada goýan uçurlaryň ýolagçylarynyň koronavirus bilen baglylykda gyzygyny barlanýar. Gyzygyny bolanlar we olaryň ýanyndaky ýolagçylar destina karantine uğradylýar. Bu arada Azatlyk Radiosynyň Türkmenistandaky habarçylary habar berýärler. Daşary ýurtlardan Aşgabatda gatnaýan reýsleriň äklisi soňky günlerde Türkmenabada geçirilipdi. Käbirleri dolu ýatyrylypdy. Habarçylarymyz Türkmenabadyň aeroportunda bolýan ýagdaýlaryň käbir jekmejeklerini anykladylar. Olaryň sözlerine görä, şu günler aeroportda koronavirus anyklamak boýunça barlyklar ýolagçylaryň gyzgynyny barlamakdan ibaret bolup, gyzgyny tapylan ýolagçylar karantine uğradylýar. Habarçylarymyz şeýle maglumatlary berýärler. 6 martda anny Moskwadan gelen türkmen uçary Türkmenabada gelip gondy. 4 adamda 37,12 gyzgyn tapyldy we ýolagçylaryň ählisini yerli ýokunç keseller hatsahanasyna iýerdiler. 7 martda şenbe güni Moskwadan 23:50-de gelen türkmen reýsi hem Türkmenabada geldi. Ähli ýolagçylaryň gyzgynyny gradusny goýup ölçüdiler. Olaryň gyzgynyny Moskwada hem 3 kedek barlapdylar. Uçaryň howada bolan wagtynda hem 3 kedek barladylar. Soňky gece saat 2-de olar şol bir uçar bilen Aşgabatda gitdiler. Olaryň ählisiniň gyzgyny kadrlady. 7 martda Türkmenabada Türkiýeli we Belarusly reýsleri hem gelipdi. Olar ýatyrylýan çatas boş gatnapdy. Türkmenistanyň raýatlary ol ýere goý berilmändi, emma ol ýerden getirilýärdi. Aşgabatda direkt Türkmenabada uğradylan reýsler ýolagçylaryň sagdyn bolan ýagdaýynda şol ýerde saklandy, emma soňra şol bir uçar bilen Aşgabatda alınıp baryldy. 9 martda öýlen saat 17:30 töwereginde Moskwadan Türkmenabada baran türkmen howa ýollarynyň uçary şol ýerde ençime sagatlap saklandy. Aeroportda koronavirus anyklamak boýunça barlyklara tedabar edilen bu uçaryň ýolagçylaryna diňe ertesi Aşgabatda uğradyljakdygy ma'lum edildi. Bu arada Azatlyk Radiosynyň Türkmenistandaky habarçylary 9 we 10 martda habar berdiler. 6 martda İstanbuldan Aşgabatda uçan 322-nji reýsiň ýolagçysy Azatlyk Radiosy bilen habarlaşyp öz başdan geçirenlerini görüň berdi. Meniň bir ýerdem İstanbuldan Aşgabatda diýip Türk howa ýollarynyň uçary 6 martda ýerden Lewapda gondy. Uçaryň içinde 30-40 adam bardy. Şol sanda diplomatlar käbirlerini geçirdiler, käbirlerini geçirmediler. Käbirlerini aeroportyň işgärleri hem lokmanlar daşyny gabap gıykylyklap zor bilen alyp gitdiler. Geçirilmedik ýolagçylary uçara mündürdiler we ýygyna Türkiýe uğratdylar diýip Azatlyk Radiosynyň efirde adynyň tutulmazlyk şerti bilen töhfetdeş bolan Türkmenistanly gurrun berdi we ol özüniň indi Türkiýede galýanlygyny aýtdy. Azatlyk Radiosynyň habarçylarynyň sözlerine görä häzirki wagtda Türkmenabadyň aeroportunda barlygdan geçirilýän ýolagçylaryň el goşlaryndan azyk önümlerini dermanlar alýarlar. Şeýle-de duty free salgysy dükanlardan satyn alynan içkileri, atyrlary we kosmetikany alyp galýarlar. Şol bir wagtda ýolagçylaryň arasynda gorky artýar. Moskwanyň Domodedow aeroportunda gartaşan adamlar ilkinji nowatda rezonanlar öz ýaşy sebäpli derlerdi. Olar gyzgynlary ýokurlanmaz ýaly özlerini biraz sowatmagy synançýardy. Özlerini ýelpýärdi, sowuk aýna maňlaýlaryny diýerýärdi diýip habarçylarymyzyň ýene biri gurrun berdi. Bu maglumatyň dolu görnüşini Azatlyk Radiosynyň azathabar.com web saytymyzdan hem dinläp hem de okap bilersiňiz.